Gepleyer Azatlyk Radio Seyset habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. 21-nji martda Belarusyň Gomel şäherinde 19 ýaşly Türkmenistanly student Kreýny alyp ýaşaýan jaýynyň iýesini pyçaklapdyr. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri Belarus mediasyna salgylanyp habar berdi. Informatsion websaýty Gomel Today neşriniň maglumatyna görä hadisa 21-nji martda Gomel şäheriniň Железнодорожный raýonunda ýüze çykypdyr. Türkmenistanyň raýaty Skorin adyndaky döwlet universitetiniň 2-nji kursunyň studenti Gomel'iň 24 ýaşly ýaşaýjysyna topulup boynundan 3 gezek pyçak urupdyr. Denan keselhanada saklanýar hüjümçi tutsak edilip oňa garşy jinaýat işi gozgulypdyr. Neşriň Gomel'iň dernew komitetiniň resmi wekili Maria Krivanogova salgylanyp habar bermegine görä 19 ýaşly student Denana talamak maksady bilen hüjüm edipdir we onuň sumkasyny alypdyr. Tiz kömegi köçeden geçip barýan adamlar çagyrypdyr. Habar berilişine görä bu hadisa studentin Kreýne ýaşaýan jaý üçin tölek tölemek üçin öý eýeti bilen duşan pursatynda ýüze çykypdyr. Azatlyk Radio Türkmenistanyň raýatynyň gatnaşmagynda bolan bu hadisa barada Gomel şäheriniň dernew komitetiniň özünden kommentariýa alyp bilmedi. Informatsion websaýty Gomel Today neşri Türkmenistanly studentin humar oýunlary bilen gyzyklananlygyny we köp wagtyny oýun awtomatlarynda geçirenligini hem mydama pul ämýätdeşlik çekenligini habar berýär. Belarus Türkmenistanly ýaşlaryň bilim almak üçin köp barýan esasy ýurtlaryň biridir. Daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanly studentlaryň mali kynçylyklary sebäpli bikanunçylyklara baş goşmagyna degişli wakalaryň ençemesi ýüze çykypdy. Soňky 2 ýylyň dowamında azatlygy ma'lum bolan wakalarda Türkmenistanly ýaşlar pulsuzlyk sebäpli hilegärlige baş goşup tekäte jinaýatçylykly ýagdaýlara düşüpdi. Türkmenistanly ýaşlaryň kredit kartlary bilen bagly hilegärliklere baş goşmagy bilen bagly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. Häzirki wagtda çenli Türkmenistanly studentlaryň mali problemalarynyň esasy sebäpleriniň biri Türkmenistanyň öz ýylatynyň ýurduň daşyna pul bermek mümkinçiliklerini ýygyderli berk çäklendirmegi bilen bagly bolup durýar.